Salam mehriban adamlar. Sorulu temizin bu edeki sanada yeni devir bolan vaka barada video tayarladık. Bu edeki taýynan videomuzun esasy maksady adamlaryň daş keşbi dälle içki dünýäsiniň gözel bolmaklygynyň has möhümdigini bolan wakanyň üstünden size ýetirmek isledik. Onda waka şeýlerek bolýar. Edil niredenligine anyk bilemzok, ýöne yer planetasynyň bolan Natalya adlı ören gowuna açyk şadiyan gowiz bolupdyr. On gowuna açyklygy üçin hem onuň köp sanly dostlary, jarlary bar eken we onu hemme kişi ören gowurýan eken. Muňa garamazdan kiçilikden bäri onuň semizligi zerarly oňa her hili oýna edilip değişilýärdi. Ol öz semizligi barada kim kän kellesini agyrtman, öldürmüşinden razy we bagtly ýaşaýardy. Günlerde bir gün Ronald adlı sportsmen görmegi bir oglana duşýar. Başta Natalya bilen Ronald tanışanlarında Ronald oňa kän ünsem bermeýär. Ýöne haçanda Ronald Natalya bilen has içkin gurlaşyp gidenini ol Natalya barada gyzyklanıp başlaýar. Soňra olan kisi gowda asyr gitýärler. Ýöne soňra Ronald Natalya bilen has kän wagt geçiresi gelýärdi. Ol başta Natalya garşy duýgularynyň has güýjäni boýuna almasa da, günlerde bir gün ol içindäki duýgularyny saklap bilmän ählisini Natalya aýtýar. We aslynda Natalya hem onu gowurýardy. Şol pyrsatdan başlap olar bir-birilen ýürekden gowuryp başlaýarlar. Olaryň söýgüleri ynam dol we hakykati. Ýöne soňa waka kiçiräk bir mesele ýygydan Natalyaň gözüne ilýär. Olaryň ikisi hiç açan daşyna bile aýlymana gitmeýärdiler. Ronald Natalya bilen hiç ýere gidesi gelmeýärdi we ol öz söýgüsiniň barada hem sosial setde de paýlaşmaýardy. Başta Natalya muňa kän bir üns bermejekkem bolýar. Ýöne näçe wagtdan soň ol gözi dürtürip agrapdy. Günlerde bir gün Natalya bu barada Ronald bilen gurlaşmakçy bolýar. We ýumşaklyk bilen bu bolýan zatlar soraýar. Ronald hem bu garaşylmadyk soraga jogap bermeň deregine gurrun başga da ögrüp goýberýär. Natalya bir hil bolup ondan şuhranyp başlaýar. Ol özüniň semizligi üçin Ronaldyň köpçüligi bile çykmaklykdan utanýar diýip pikirlenýär. We bir gün olar bile akşamlyk ahar ýemek üçin Ronald Natalyalara gelýär. Olar akşamlyk edini batyrkalar Ronalda jaň gelýär. Ol jaň almak üçin başga otaga gitýär we gapyny ýapyp gürleşýär. Natalya hem bunyň ýanyndan gaýtyp gürleşmeginiň sebäbini bilmek üçin onuň gürleşip duran otagynyň gapysynyň agdyndan onuň gürleşýän zatlaryny dinlejek bolýar. Ronald hem başga otagda bolandygyny arkaýyn olup bir zatlary güýmenip durka telefonyň mikrofonu açyk gürleşýär. We şol pyrsat hem onuň dosty "Senin tägem şol semizligi ýedilen bilerlikdemi? Näme üçin senin tägem onuň bilen aratnaşyk saklaýan?" diýip soraýar. Ronald gaharly oňa şeýle jogap berýär. "Ýok, goşoň bilen aratnaşygym bolarmyşym adyşyny. Men ýöne oňa gynanýanym üçin birlikde wagt geçirýän" diýär. "Ha, bolýanda. Akşama görüşýänçek" diýip dosty telefonu goýýar. Natalya goşuklaryny izine aýtýar we onuň ýüregi paramparça bolýar. Ol Ronalda eşden zatlar bardy hiç zat aýtmaýar. We Ronald hem akşamlyk dostlaryny üçäsip olardan gaýtýar. Haçan Ronald gaýdandan soň Natalya göz ýaşlaryň içine garp bolup ol uzak hiç aglaýar. Ertesi gün olan ikisi ýene de duşýarlar we Natalya oňa ähli pikir etýän zatlaryny aýtýar. Natalya Ronalda "Sen nädip muny edip bildin? Sen meni hemişe söýjekdiňe söz beripdiňe. Ýöne sen bolsaň bälkçesi meniň daşky görnüşimi hem kabul edip bilen o keniň" diýär. "Bu ören adalatsyz. Sen meniň bilen aratnaşyk saklamany hem munasip däl ekeniň" diýär. Ronald hem Natalyaň näme üçin beýdiğini düşünmän. Ýöne ol soňdan pikirlenip durşuna Natalyaň düýnki bolan telefon gurrunyny eşden bolmaly diýip çaklaýar. Ronald näme diýjegini bilmän sessiz galýar. Onuň hiç aýdara sözi ýokdy. Natalyaň gözleri ýaşdan dolýar we ol Ronalda seredip durşuna oňa "Egerde sen meniň daş görnüşimi kabul edip bilmeýän bolsaň, onda biz aýryşmaly bolýarys" diýip aýtýar. Ronald bu sözleri eşitmek ören agyr degýär. Ol hemme zada garamazdan Natalyaň söýýärdi. We şol günden başlap ol Natalyaňy hiç habar eşitmeýär. Ol her gün diýen ýaly Natalyaň görüp gelýärdi.
ve ol eden iş üçin ören ökünýärdi. Ronald ondan soň bir näçe gizilen hem gürleşik görýär ýöne hiç ýeri hem Natalia'nın ýerini tutmaýardy. Onuň Natalia bolan sevgisi hakyky bolupdy. Şol wagtlar Natalia hem Ronaldy göresi gelýärdi. Ýöne ol öz dünýäsini ütköçek belli bir karar apdy. Ol günne sportlara gatnap, öz içki ruhy dünýäsindäki yaralary we daşky görnüşini gowlaşdyrýardy. Ol mundan beýlek semiz gyz däldi. Ronald hem şol wagtlar onuň ýoklugyny çytap bilmän, onu tapman gözlerine çykýar. Haçany olany tapanna Natalia'ny tanamaklyk ören kynny. Sportlara namaklyk oňa şeýle kömek edipdir bolan oşmany horajyk gyzy. Ronald bunu öğrengen gaýlar we ol gözlerine inanmaýar. Ol diňe gözlerine seredip, onuň hakykatdan hem Natalia'ny tanýar. Ronald Natalia ähli ýüregi bilen özüne täzeden ikinji şans bermeni soraýar. Natalia onuň bolup duruşyny görüp näme diýeceğini bilmän gaýlar. Ol oňa eden zat üçin bagşlandygyny aýtýar. Ve ýene de men seni ähli boluşyň ýaly kabul edip söýüpdim. Ýöne sen bolsa maňa bewapalyk etdiň. Sen durmuşda esasda daş geçip däldi, duýgulardygyny düşünmäňsiň diýär. Şumat men bütünle durmuşymy ütkötdim. Men näçe kindäne garamazdan owadan gyz bolmaga çalışdym. Ýöne men esasdadyň içki dünýäň owadan we gözel bolmandygyny bilýärin. Sen başda maňa men öz boluşymy ýaly söýýändiňi inandyrdyň. Ýöne aslyny beýle däl eken. Ve bul hem meniň ýüregimi paramparça etdi diýär. Ronald bu eden zatlarynyň dogrudygyny boýuna alýar. Natalia hem bundan beýlek ýeke däldi. Onuň hem ötäze söýgüsi bardy. Onuň täze söýgüsi Natalia'nın ähli ýagdaýynda hem onuň gadyryny ülpçin ýürekden söýýän berdi. Ronald ören gija galandygyny bilip, ol öldürmüşini nähir ol ýaňşylyk goýberendigini düşünýär. Dostlar, gelin indi daş döwrümizdeki adamlaryň daş keş bilen gyzykdanman, olaryň içki dünýälerine görä olaryň gadyryny bileliň. Olara daş keş boýunça baha bermäliň. Belki bir daş keş boýunça sen ýanynda geçýän däldir. Ýöne sen onu içki dünýäsiniň gözelligi üçin gowgören bolsaň, birlikde bir zatlar ütköçek boluň. Köpüräk gürleşiň, gepiň sözüň alışmaklygy gatnaşyklarda esasy zatlaryň biridir. Ve şeýdibem videomyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.